Içilýän zatlar däl. Daway gitdik rahat. Daway. Çaý bilen. Näme çaý? Şu näme çaý iş bolýar. Eý şony pikirlenseňä yzy wapşe. Iň bilip bolaýjak diýip goýuldy ol. Neme-de? Liptondyr-da. Bildi. Hawa. Daway daway. Birine bildi. E dur dos ýöne şuny dözmälilaý brat. Şu ne tolaý uje. Şuny bir muk aýra. Şuny aýra. Şuny aýraýyn brat. Eý bala. Näme näme? E o içip bolmaýar a. Ýok sen gitjik köp agzyna giden diýýär şu zatlar. Ýok, o içilýän näme? Biziňki diňe žytky zat bolýar dost. Içilýän bolmaly. Daway daway. Näme ol? Eý. Kompaniýaň erteki güni gerek bolýan zatlaryň biri bolýar. Salýonly bir zat, şoňa meňzeş bir zatlara meňzeýär. Salýonly? Ýapylan bir zatlar bolýar. Ýok, o wapşe mimo, mimo brat. Gürläbem oturma menden bu tagam duýýan diýip. Goýsana. Boss kompaniýada içilýär ertesi gün zatlar. Kompaniýaň soňundan içilýän diýýär. Şuny içip oturan gyza göremok. Gör. Şuň gözüniň öňünde içýäňmi şony? Ýok. O ýagdaýa düşüp göremokmy? Göremok ýöne. Ýüzüňi erbet edip içýäňmi? Adaty zat ola. Tagamy ýok-a oň. Baržon zat ýaly. Näzlimi şi? Ýok, näzli däl. Ýok, şo. Türkmen at däl brat ol. Esen. Baržom gazirownyny şoňa meňzeş bir zat-da. Şeýden soňam bilenok-a. Esen hany? Dur hany. Esen diýip garyndaşyň barmy? Seret diňle indi. Esen tüki hä. Ýöne bar-a şul Näzlide-de bar şun ýaly. Barmy Näzlide şun ýaly? Tagam berýär. Bir hili ýumurtgaň tagamy. Ýok-a. Daway geç. Bula sok. Indi şol ady belli-dä şol, şony biläýsen-a indi. Joş. Bildi, bildimi? Şony içýämi şo suwy? Näme daýy şul içýän-ow şuny men. Içýämi toşny? Görýäňmi şony içip ýörenini? Içip ýörenok. Ýagdaýy gowy wagty içýär. Ha, puly bolup içýär. Lime and fresh. Milli, sen ýaňky sözüň bildirde sen ýagdaýy bar wagt içýär. Aý ýaman kyn barýar. Ýeten oba. Çynyň et, çynyň et. Şeýle ullakan bolup gitdi. Ullakan bolup durup gitdi. Ýetenok-aý bile. Ýetdi, agzym ölmüşik bolup gitdi. Ýetenok. Smuzi maýmy? Ýok. Ýer tudana bolaýmasa. Ýok. Edil şol bar-a, dogrymy aýdaýyn, edil suwuny içilibem ýörlenok. Içilibem ýörlenok ýaly, wapşe içilenok. Ýok, sen suwunam zaýalama diýýärdiň. Içilende owadanlar bolýar. Asla içilýän zat däl bu içip oturyp. Ýok, gowy dost, bolýar. Ýok, seret, içilmeýän zadyň içinden alyp iýilenok-ow. Tomat bu ýa. Ýok, nirä urýaň-aý sen? Içilenok diýýär-ä. Ýok, tagam-a erbet däl, içip durşuna görä-ä. Ýok, asyl näme bolýar? Bilemok. Dogrymy aýdaýyn, men-ä edil açyp iýemok. Iýýäňizmi şony? Salada goşulýar. Frukty bolup gitýär dämi aýol? Nämä goşulýanyny bilseňem bolýar-laý. Iýilýär diýýär, ho. E, iýilýändir-o, men bunça içmeýän. Ýok, Meret. Bilmediň-laý. Bilmediň şony, bileňok. Dur häzir bir minut. Ýok, bileňok ony, göräý. Kömelek-ä däl-ä? Ýok, ho, wapşe ne tuda. Konserwant-da, konserw edilen-de. Şonça aňyrsyna akdyryp özüne görkez, şony şonda-da bilenok. Gözüň getse şondan soňam şeý diýip, žytky myla bir zat çykar. Ýok, ol-a däl, ol-a däl. E, bilmediň dost, aýdaýyn-da. Mango. Mango. Hawa. Mango bilinýän tagam dämi? Näçesini bildiň sen? Liptony bildiň. Hawa. Esen tüküni bildiň, sogy bildiň. Limon freşem. Ýekejesini bilmediň. Bunam paşti bildim men. Kömelek diýipmi?